Ýerimde. Nä götümiň näme günäsi bar? Gyzdyrýaňmy? Ha, o götüň gowy zat ekende. Estagfurullah, e, göz, ene, eý, eý, bonýada gürleme diýen köpçülikde. Aýypdyr Gitde günah. ýuwup gel diýýärler, gitde ýuwup gel, hapasy daşyna akyp dur diýýär. Ýo, ýo, Gunçaňkyň ýitdir o, menden. Aý, Diňle, diňle. Gunça sen gödek, git-de ýuwup gel diýdiň. Meni kiçeltdiň, meňa sypatsyz hiç kim saňa seretmeýär diýdiň. Köçä çyksak her kim sen meni obşi kiçeldip otyr, men mertebämi peseltdiň şu wagt. Bolmaýar ol. Merte bir adam mertebämi peseltmek. Hawa, hakyň ýokdur meň mertebämi peseltmäge. Men sen diýdiň TikTogyň 99% prosent diýdiň, halanok, ýigrenýär diýdiň. Bilemok ol näme. Ýigrenýärler, ýigrenýärler. Nähili bolýar-aý? Erkek Ýok, men saňa bir diňle Gülgunça. Men saňa bir ýalňyş zat diýdimmi? Aýt, Yslam şuny diýdiň diý men saňa bas şu wagt gapyňa baryp aýagyňy aýagyňa ýaplanyp bagşy diläp gaýt şeýdip eliňi ogşap gaýtjak sen. Üstünden güljek bolup otyrsyň-a şo oýunlyga salan bolup özüňe şonýa köp bilýändirin öýdýäňmi Yslam? Ýok, estagfuralla, es hiç hili ýagdaýda köp bilemok. Estagfuralla. Biz diňle. Hawa. Ýok, erbet zat diýdimmi nä gülemok men diýýän men öz bolşumça näme diýdim saňa sorag berýän Weýis. Aýtda. Uzyn. Hemra! Näme erbet zat näme diýdim? Ýo duh näme duh sepýäň duh näme duh sepýäniň belli däl men gelip ysgap Ýo gören ine ýaly men sen saňa näme dur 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 otyrsyň bir üstüňde gezekleşip näme gürläli gezekleşip. Durmuşda iki tarapdan gezekleşip gürlemelidir diňle meni. Men saňa näme duh sepýä diýip sorag berdim şony sepýän duhyňy görkezip ine Yslam men şuny sepýän diýmek znaçt sen ýa duh sepeňok Rexona-da sepmeýän bolmagyň Eýfel mümkin. sepýän eýfel. Boldy Eýfel Eýfel sepýäňini aýtdyň hany görkez hany Eýfeli. Aý turmaly la ýerimden aňryk gitmeli. Odikolon sepýän bolmagyňam mümkin sen şondan çekinýän bolmagyňam mümkin. Bile. Bolýa sen näme duh sepýäň. Garaş, mesele ýok. Mesele ýok. He munýa öwünjek oglan ýogow daş etsin-ow. Diňe dil berlipdir başga tarapdan hemme tarap boşow bul oglanyň. Başga taraplaýyn barlap görüpsiň öýdýän estagfurallah. Seň bilen-ä hiç hilek ýagdaýda. Ine Elon şu duhyny sepýän. Iň nomer adin hiç söz ýok. Indi sen näme sepýäň? Öz duhym, nesip bolsa özüme magazin açýan. Allajan köp görmesin. Açylsa-da seni çagyrjak nesip bolsa. Özüňe normal duhy berjek bir iki sany, podarka etjek saňa. Aslynda Indi git, ne bilen duhy alma. Şu duhyny sepip gördüňmi Yslam? Bilýäňmi şuny? Kim o? Ýok. Hı? Barakat. Bilýäňmi şuny? Normal adamyň sepýän duhysyna meňzänok o. O sorap göräý onda, bormy? Barakat durany sorap göreýinem. Eý Yslam. Duran birine jaň atyp. Kim baraý? Gyz ženski duhum ol. Dur. Hawa. Dur Selwa jaň atyp sorap bilersiň. Bakarat. Sora. Lakarat? Bakarat, bakarat. Poddelkasy däldir ýöne originaldyr. Selbi ýüze goýup ýatyr-a. Efirde otyr öýdýän. Bir bir gyzyň nomerini aýdyňaý bir. Birine jaň atyp soraýly. Çet. Näme ony poddelka diýýär Şirin. Şirin bir Ýok, minut nomerini. poddelka däl-ä. Kim diýýän bolsa. Ýa beýleki telefonda Şiriniň nomeri ýog-a. Şirin nomeriňi ýazsaňam hä näçe adam jaň eder saňa borly. Şirin şo bakara at diýip duhy bar diýýär. Google-a ýaz Google diýýän kelle gitdi o şuňa nerwniçit edýän seni görsem. E bu obş gürläbem bilenok eken a men diňe sypatsyzmyka diýsem muňa. Garaş. Bakarat. Bakarat diýdiňmi? Hawa. Bakarat parfum. Ö, on, ö, sen 300-400 dolarlyk parfum sepme hakyň ýok. Ýüzde 300 prosent şo duhy Hytaýyňky bolmasa, şo duhy Hytaýyňky bolmasa men hiç zat bilmedim. Hiç Sen zat onda bilmedim. hiç Ýene zat edýän. bileňok, sen hiç zat bileňok onda. Goltugma sen Şo ýa duhy dileý arzyp, sepip ö, ýöremok bolýamy? men men onam sepemok. Özüňe seret azajyk Diňleme. oý. Iýip otyrsyň-aý tiktokdan bar pullary. Men ýo yzyna atýan men on ýa pul gazanamok men yzyna at 24 level men. Diňle meni. Diňle meni uzyn. Näme? Sen sen şo duhy şo duhy bara original bolsa näme diýen näme diýseň etjek. Näme Şo diýseň duhy men ar etýän. Şu Bu görkezse original ullugy görkez. bolsa, şu original bolsa men seň näme diýseň edýän bolýan. Eýtjek beýtjek meň meň diýenimi etjek bolýada meň bilen eýtjek beýtjek görüşjek da ýalandan. Buňam Ýa maksat şuny şo meň. ugratjak saňa ugratjak taksiden ugratjak ony yzyna ugradaý bom men seni Bolmaly görjek şu sen wagt meni bolýa görjek bol bol şu wagt bol sen şu wagt meni taksiden görjek bol şu bol wagt bol şu wagt efirde sen şatda maňa bol diňle bu e dur öz jezaňy etme E sen men maňa durmuşda iki zada etjek gynanýan bolýaňmy ha. diňle Men şu wagt pahan sen öldü we näme işläp ýörenimi bilemok diňle meni. Gulça bol şu wagt efirde daslap gitýän diňle seni menem gul diňle original bir Hytaý jemut e dur indeş dur bir mun Ýo uzyn sen diňle meni ýüzük bol ugradan bol günüň şol. bara bir gün bir gün ýüzük Hawa. ugradýaň-a şonda şu duhyny ugradýaň soň şo taksiden Ýo ugradaý ýo bormy sen şu wagt köpçülikde sen şu publika E işläp sen öwretdi dogry köpçülikde senem ýüzük boýun Men aldyňda durmuşda bara senem köp köpçülik publika işleýänler bilen garşylaşdym az ýok. Senem Baş ýüzük wagt boýun ugratjak. aldyň-a menem ugradýan şu original dä bolsa men seň näme diýseň edýän bormy. Şonuň original dä bolsa men hiç de estagfurallah men iliň ýüzüne hiç de aýtdyryp biljekkä men durmuşda men öň zordan gezipem Allada gaýgy ýetik diňle meni. Sen şony şu wagt taksiden nol bäş elli bäşe jaň et ugrat hökümet ak taksa men göreýin. Näme üçin men ugradaýyn sen maňa ugrat Ýüzüňi Ýok, ugrat men menem saňa duhyny ugratjak. Bolýa men Seň özüm alyp taksy berjek ugratjak. diňle seň alyp berjek ýüzüňden gymmat şu duhy. Wiý bolan bolsun eý sen wiý sen 300 dollarlyk 300 dollarlyk sepilmeli gyza sepilmeli-ä gyza duhyny. Heý sen kim sen eý Ýöne bir bilýän zat ýöne sen kim gyzy. Magnitlimi diý. Gapagy magnitlimi gapagyny görkez hany gapagyny. Ýokardan biri ýazdy gapagy magnitli. Hany görkez bärik. Görünýämi? Hawa. Hawa. Ymam bir sany elgäle Karobkasy görse. ýoga, karobkasy ýoga. Karobkasy ýok seni biri atyp oglanlaryň biri allapdyr tentek. Kefeňde şeýdip bir munt şony çykaryp üç-dört gezek şeýdip sep neme ekrany görünsün pytyraý şeýdip. Bolýar. Lan ýitini alaý. Ay İsa Hytaýyň ka meňzeýäň Gunça. Sen sokupdyrlar aýda. Ýazgysyny görkez diýýär, çet ýazgysyny görkez diýýär. Ýazgysyny görkez bol. Şu taýda ýazgy görünýärmi-ow? Gözüň görýärmi-sa? Görünýärmi? Ana ana made in Hytaý diýip dur a. E ýok twaýma Hytaý diýip dur men şu taýda indeýs. Näme näme diýip dur? Özüň halal pul bilen aldyň sen 300 dollar 400 dollarlyk pul nädip tukalyp bilýäň? Özüm özüm Bilmeli. alamok. Dokazat et, Kör dokazat bolsa et. Sen ardyny alýa, kör Nirde bolsa işýäň? ardyny alýa. Nirde Ýa işýäň? özüm Nädip pul onýa berip sen alamok. gymmat duhy sepip Sowgat bilýäň? geldi la Sen 300 nädip onýa dollarlyk gymmat sepmeýän. duhy sepip seň hakyň ýok. Seň hakyň ýok. Sowgat Sen geldi, sowgat 300 dollar geldi. Il. Ýok, hakyň ýok onýa duhy sepme. Bilmeli, bilmeli, onýa biz sepip bilemizok. Waý. Waý. Gyzyl ýerine bakarat ýazgysyny görkez diýýär, gyzyl ýerine bakarat ýazgysyny. Gyzyl ýerine bakarat ýazgy bolmaly. 544-üne. Biliňä şu original maý şu gyzyň ene näl on ýaly duksy E çyňa bara alyp ýok berýän bolsa ekeni. naý nä saňa Ýok saňa ynandyrjak alyp oýnup berýän bilmän ekeni. bärde o. Ýok original duk saňa nädip alyp berýärler o. Men şoňa düşünemän saňa 300 dollar original duk alyp beren ne gözel gyzlar bar owadan owadan uzyn uzyn bir ýetmiş bäş 90 69. E öz boýuň bir ýetmişe barýamy how? Ýok men bir elli. Bolýa öz sepýän duhyň bahasy näçe? 150 man. Wow. Duhyny kim alyp berenini bilýäňmi? Ýo bärde aýtmasam sykurlaýma biriniň adyndyr. Köpçülik. Waý. Ellik alýasmaý ym am. Ýani ellik Adym ber diýýä şo maňa ugradan adam adym ber diýýä arkaýyn Mam diýýä. sende-de bir ellik barmy? Adym 300 dollar bir elini alyp 300 dollar bir elini alyp gördüm diýip ýazypdyr chat alandyr o almajakmy o? Bu 500 dollara diýip.